Bismillahirrahmanirrahim. Pygamberimiziň eziz körekeni, Hulefai Raşidiniň dördülenjisi Hazreti Ali Murtaza razyýallahu anh merizläpdir, syrkawlapdyr. O dikkat ediň. Oham Hazreti Ebu Bekr Siddik Pygamberimiziň gaýynatasy we Hazreti Omar Faruk bir-de gaýynatasy we Hazreti Osman Zünnureýn Pygamberimiziň eziz damady bu üçüsi maslahatlaşypdyrlar, Ýörüň Hazreti Alini soramana gideýli. Üç bolup Hazreti Ali razyýallahu anh soramana barypdyrlar. Öýe gelenlerinde, Hoş geldiň-ow, palan. Hezreti Aly aňryk ýorsupdyr, bärik ýorsupdyr, myhmanlaryň öňünde zat goýjak. Bir akja gapda bir baljaz barmyşdyk, bal, asal, şol çörek bilen getiripdir myhmanlaryň öňüne. Oňam Bismillah al-hal boljak bolanda, görsele akja gap, içinde bal bar, balyň üstünde bir uzynja gyl gaçypdyr. Hazreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu anh aýdypdyr, Saklanyň, saklanyň diýipdir. Häzir iýmäýli diýipdir. Ajap zat bolupdy diýipdir. Akja gap, içinde bal bar, oň üstünde gyl bar. Geliň iýmäkäk, başlamakak her kim şuňa bir mysal aýtsyn diýipdir. Oň bulaý aýdypdyrlar, O şeýh sen, ulymyz sen, ewwel sen aýt diýipdirler. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anh aýdypdyr, men aýtsam diýipdir. Akjaga bir höwre owadan diýipdir. Emma dinimiz mundan-da owadan diýipdir. Akja gabyň içinde süýji bal bar. Emma diniň içinde yslamda Hudaýy zikretmek baldan-da süýji diýipdir. Oja balyň üstünde gyl bar, şeriatda gyldan inçe diýipdir. Men-ä şuny aýtýan diýipdir. O gaba akja bolup dur, din ondan-da akja owadan. Gabyň içinde asal bar, bal bar. Diniň içinde Allah, Allah, Allah diýmek baldan-da süýji, şeriatda gyldan inçe diýipdir. Hop, Hezreti Omar sen bir mysal aýt diýipdirler. Men aýtsam diýipdir, Jennet abi gapdan-da owadan diýipdir. Jennetiň içindäki nemetler asaldan baldan-da süýji. We jennete barjak bolsaň syrat köprüden geçmeli, o-da gyldan inçe diýipdir. Men aýtýan-da şu diýipdir. Hezreti Osman sen aýt diýipdirler. Men aýtsam, Kurany Kerim nury bizal gapdan-da nurly diýipdir. Keýp edip Kuran okymak asaldan-da süýji diýipdir. Emma ony tefsir etmek gyldan-da inçe kyn zat diýipdir. Hop, öý eýesi bolup otyň, sen aýt diýipdirler Hezreti Ali razyýallahu anha. Men aýtsam diýipdir. Myhmanlara gapdan owadan diýipdir. Myhmanlaň kefi baldan-da süýji diýipdir. Ýüreklerde gyldan-da inçe ýukajyk diýipdir. Tefsiri Ruhul Beýanda şu aýalaň tefsirinde getiripdir. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Hudaýy agzamak bilen kalplar arameş tapar. Hezreti Ebu Bekr Siddik-da şu aýadan alyp, Din owadan, emma diniň içinde zikr etmek baldan-da süýji diýip aýdypdyr. Baraý muşahide wideohaý bişter be kanal ýutube suhanranihaý ulamai turkmen ser bizenid muşterak bişid u munteşir kunid ajr biberid.